Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehribon tomoshaçilari. Atavatan haberleri yepleşigimizde siziň ýaşyljaňyzy hoş gördük. Mehribon tomoshaçylarymyz, Atavatan haberlerde size ýetirmek isleýän habarymyz daşar ýurtda bilim almak üçin ifleýän ýaşlar üçin wajyp maglumat. Hormatly ýaşlar, şu gün size hususan daşar ýurtda bilim almak isleýän ýaşlar üçin wajyp hemde ören möhüm maglumaty ýetirýäris. Ma'lum bolşýaly Goloýda Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan 2024-2025 okuw ýylyna Xitay Halk Respublikasyna hemde Wengriýada ýokary hunar bilim maksatnamasy boýunça bilim almak isleýänler üçin seçip alyş işiniň başlajakdygyny habar berdik. Şu gezekde gepleşigimizde bu barada ýene-de size maglumat bermegi makul bildik. Hormatly tamaşaçylarymyz, esasy habarymyza geçmeden öňe daşar ýurtda okamagy isleg bildirýänleriň resmi namalarynyň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezinde ýüz tutup biljekdiklerini ýatlaýarys. Makul hyzmat terjime merkezi pasport, orta bilim şahadatnamasy, şahadatnamalar, onun çyhatlar ýaly resmi namalaryňyzy terjime etdirip bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55. Indi esasy habarlarymyza geçsek, 2024-2025 ýylda Xitay Halk Respublikasyna we Wengriýanyň ýokary okuw mekdeplerine ýokary hunar bilimi maksatnamasy boýunça bilim almak üçin resmi namalary Mahtumul adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine tapşyrmaly. Xitay Halk Respublikasynyň ýokary okuw mekdeplerine umumy orta hunar bilimi ýaşy 25-den geçmedik hemde 18 ýaşy dolan İngiliz dilini bilýän Türkmenistanyň raýatynyň resmi namalary 2024-nji ýylyň 3-10 ýanwar aralygynda Wengriýanyň ýokary okuw mekdeplerine umumy orta hunar bilimi Türkmenistanyň raýatynyň resmi namalary 2024-nji ýylyň 3-10 ýanwar aralygynda kabul edilýär. Mehribon tamaşaçylarymyz, zerur resmi namalaryň sanawyny Atavatan Türkmenistan halkary jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan dol okap bilersiňiz. Bu ýurtlaryň ýokary okuw mekdeplerine maglumat tehnologiýalary, fagly goraýyş we lukmançylyk ilmleri, bilim we pedagogika ilmleri, owa hojalyk we owa hojalyk ilmleri, injenerçilik işi, tehnologiýalar we tehnik ilmleri, matematika we tebiğ ilmleri ugurlary boýunça hunarmenler taýýarlamak maksat edilýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, ýere gelende size bir zat ýatlatmak isleýär. Ýagny Türkiýede bilim almak we terjime hyzmatlary boýunça habarlaşma üçin Atavatan danışmanlyk we terjime merkeziniň salgysyny size ýetirýäris. Onuň salgysy Aksaray mahallesi, Kocabey sokak, Erler apartmany, nomer 34, D7, gat 4, Fatih, İstanbul. Habarlaşma üçin telefon belgisi 90 532 401 71 52 90 530 251 36 73 90 212 633 40 00. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan habarlarda size ýetirmek isleýän habarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.